2026 talyp haky maksatnamasy ýakynda başlaýar. Türkiýede bilim almak isleýän daşary ýurtly talyplar üçin örän uly mümkinçilikleri berýän Türkiýäniň hökümet maksatnamasy bolan Türkiýe burslary 2026 talyp maksatnamasy ýakynda başlaýar. Türkiýe Respublikasy dünýäniň dürli künjeginden gelen daşary ýurtly talyplar üçin Türkiýe talyp haky mümkinçiligi bilen uniwersitetleriniň gapylaryny açýar. Adatça her ýyl Türkiýe burslary talyp haky maksatnamasyna resminama kabul edilşik onunjy ýanwarda başlap, ýigriminji fewralda tamamlanýar. Bu ýyl hem şeýle bolmagyna garaşylýar. Mähriban tomaşaçylarymyz, eger-de siz hem bu habardan doly habarly bolmak isleseňiz, onda Atavatan Türkmenistan halkara žurnalynyň Bilim bölüminden okap bilersiňiz. Ýene bir zat, Türkiýe burslary 2026 talyp haky maksatnamasyna siz hem resminamalaryňyzy tabşyrmak isleseňiz, onda resminamalaryňyzyň terjimesi üçin Makul Hyzmat terjime merkezine ýüz tutup biljekdigiňizi ýatladýarys. Habarlaşmak üçin telefon belgisi, 863 78 96 73 96 48 55.